Ýedi asyrlap hiç kime bildirmän garaşsyzlyk arzuw edip armanda ýaşan türkmen. Ähli zada çydan türkmen. Orsuň 70 ýyl zarbasyna çydan türkmen. Muň doňuz ýagly kolbasasyny gorkusyna iý. Konserwasyny iý muň. Orsdan gorkup. Şifrli tam edin. Gorkup. Bolmasa şifr dagy zyýanmyş a ýaşaýşyň. Şu zatlara çydan türkmen şu döwürde keýpine gözüňe sögün ýaşap ýörmeli dünýede öljek bolýar diý. Ýer ýaşa ahyry. Ýöne nemäň Ezraýyl akgaň ýakyn gelenini aňdy. Öýde ölünýän ýere geçdi. Üstüne-de weýenli adýaly ýapdy. Weýenli adýalyň aşagynda döşi gelip gidip dur diýen Mämşalyň akkordeony ýaly. Bäş sany ogly bar eken, çagyrdy. Dördüsi öý-işik, bäşinji Bäşimjanam öýlenmedik, mirasdüşer. Oglanlar! Ataňyz-a gidýä! Oglanlaň biri keýpihonrak eken. Taksi tutarmy ýa özüň gidermiň kaka? Lapuh! Ataň Baka gidýä. Kiçisi ulusundan soraýa diýýä. Baky primerno näçe kilometr bardyr şu taýdan? Öz täze daýhan birleşikdämi şol diýip. Aý bolmajagyny bildi. Ýigitler! Meň ölmäkäm algym-bergim bardy, algylam bar, ýazyp alyň, galam-kagyz tapyň. Ömür galam-kagyz ellemeýän oglanlar şarkowoý ruçka bilen kletke-tetrad tapdylar. Ulusynyň adyny tutdy. Mutdym! Ýaz! Ilerki uçastokda pylandan iki million algym bardyr, garagyna basyp algyn. Garagyna basmarys kaka, garagyny çykaryp alarys. Göwnek üçin gezmäkä alarys. Ýazdy. Tutdym! Ýaz! Gaýra kowada pylandan göleli sygyr algym bardyr. Üçem bolmagy mümkin. Diýem ýazdy. Ýazdyrdy. Körpe bäşime gezek geldi. Pýatýorkam, Bäşem, Melle, bäş ýarym million manat. Bäş ýarym million manat, aý, kakam-a öljek bolanynda erkekdir-laý. Ýazdym erkek kaka. Kimden almaly? Almaly däl, goňşymyz Ýagmyr kasoýa bermeli. Göwnüňe bolmasa anekdotjyk gutaraýýan ýaly bolup gutaranok. Agalaryna gygyrýar diýýär. Geliň-eý! Musurmançylyk etjek bolsaňyz kakaňyzyň eňegini daňyň. Onyňyz-a samsyklap saklap ugrady. Oglanlar, öz azabym bile dördüň öý-işik etdim, öýerdim, ile goşdum. Siz dört bolup bäşjämi nädersiňiz? Gep ýok. Oglanlar, sizden soraýan, dört bolup bäşjämi nädersiňiz? Ses-üýn ýok, her kim keçäň gülüni tutup otyr. Ataňyz ölensoň keçe gerek bor ýyrtmaň. Dört bolup bäşjämi nädersiňiz? Aýaryna biri gepletdi. Arkaýyn ölüber kaka, dört bolup bäşimi biçäýeris.